Salam. Şul rejissor tanıyanmy? Elbetde tanıyas. Türkmen kinosyny Alty Garlypsyz gözüne getirmek asla mümkin näl. Alty Garlyp 1909-njy ýylyň 6-njy ýanwaryna häzirki Babadaýhany trawyny eneden doglan. Has dogrusu Alty Garlyp barada näçe aýtsaň kän, o barada ýa bir näçe bölümden o barada däýmeseň mähriman tomoşaçylar diýseň maglumat kän. Ýöne men size gyzyklyl hemem sizin ünsüňizi çekip biläjek zatlar aýtmakçy. Alty Garlyp Türkmenistanyň halk artisti. Şeýlede kino, teatr rejissöri, dramaturg, senarist, umuman SSR-iň hem de Türkmenistanyň halk artisti bolan. Oňdaşyndan SSR-iň döwlet bayrağynyň 2 gezek eýesi. Şeýlede Stalin adyna 2-nji derejeli bayrağynyň 2 gezek eýesi. Alty Garlypyň düşüren kinolaryny köpsini özü hem keşipler ýerine ýetirýär. Nähil keşipler? Haýsy kinolarda barka? Ony belki bilýänsiňiz, bilmeýänlere hasam gadakly. Başladyk. Mukamyň syryny karkaran kakys bolup keşip ýerine ýetirýär. Ýoksam edil şo wagt 10 ýyl garram däl. Görýäňizmi? Ustatlarça aktyor hem de kino rejissöri özüni haýsy ýerde goýmalygyny bilýär. Mundan naşar derýär Serhet adly kinoda bolsa, Serhetçigiň kakasynyň keşfini ustatlarça ýerine ýetirýär. Mundan naşary hemmämiz bilýär, türkmen kinosynyň gowhar hasaplanýan ajaýyp naýbaşlarynyň biri. Öňüm şu adam şeýlede geljekde de tomoşaçylaryň aňyna müdimlik orun tapýan ajaýyp kino olam Aýgytly Ädim Çeper filmini Ullukanyň keşfini ustatlarça ýerine ýetirip bildi. Alty Garlyp köplenç gaharlanmakty, kän bir gyýgyrmaýan eken. Ol öz isleýän zadyny ýerine ýetirjek bolany bir aktyor düşünmese gahar gelýärdi, çete çykyp kino çurlaýan pursady bir sellem oturup hiňlenip iň gowurýan aýdymlaryna hiňlenýän eken, soňam gelýän eken dowam edeliň diýip başlaýar eken. Aýgytly Ädim Çeper filminiň düşürilişi. Ene hemme kinolaryň düşürilişi bir-birine tapawutly, bir-birine gadakly. Şoň üçin hem Aýgytly Ädim Çeper filmi nähili düşürilýär, nähili aktyorlary saýlap alynýar. Bugün kan studiýa gelimde 6 milyon sorudy, baga näme iş edýän. Men aýtdym, şu periodda bir kino düşüp ýok, bagym şonu torçak dedim. Şu senariýany okap görsene. Maňa Aýgytly Ädimiň senariýasyny men okap gördüm. Evet, o tarafta men kino şökümünde dereden okuyan Haydıroğlu bana verirken aktör şökümünde okap. Haydıroğlu bana verirken diyen fikirlerini okudum. Ben birinci gün okak gelimde okudum. Getirip derdimse. Ne yıl haladım? Doğrusu men halamadım. Sebäbi öňmen romanyga tow görýärdim, köp bir näse okap. Şol senariýany halamadım. Yani 6 men halamadım diýip gaýdyp bilemok. Elbetde senariýa. Diýen dedim şo boldy. Onu urallardan näme oýnajak? Oňur öýüniň şeyler aydınına burun edinir. Şeyler ýagdaý bolýardy birden. Büýdümel soraýa. O da soramyza gadynam soraman erti, büýlügün, toňsugyny geçe, malsyna koýdy. 3-nji, 4-nji onu saňa ýoşduklaryn aýdardy. Aşagun menden sorady. Haýdyroly oýnasyň gelýär. Haýdyroly gözüňe tutdy. Men bolşýar aýtdym. Artga fikirlemeden o hakda gurulmak etmedi. Onu haçana mawy aşyry şolardan biri boldy, ýa-da başgalardan biri mi derdim diýdim. Yanıma dedi, yine bir kalkıyorsun. Aşırın keşfini, olam ustad Halip aktyorumuz, qaytalanmaz kino ustadı. Artık Çalip yerine getiriyor. Bu yerde ben size ne hemen aydasım geliyem. Alty Garlyp, umuman hakyky kino rejissör, her bir aktörü keşiflerde öz yerini koymağı başarmalı. Ine Aýgytly Ädim Çeper filmini Alty Garlypyň utan tarafy hem şol. Her aktörü öz yerine koymak başarıptır. Baba Annanow başrollu Artyň keşfini, artık Jallyp Artyň dostunyň keşfini Ustad Halipa aktör Hommot Müllükow, ýagny ol Alty Garlypyň düşüren Magtumul Çeper filmini başrol ýerine ýetirdi. Hemmämiz bilýär, görmedikleri görmek maslahat berýän Hommot Müllükow baýlan talabany Mawin keşfini ýerine ýetirýär. Şu ýerde gysgaçyk bir zat aýdyp geçedim öyle.
ilki wada Altıgarlyň kinolary diýsen bir-birinden tapawutly, gyzykly dowam edip barýar bolan her bir aktyor Altıgarlyň kinosyna gatnaşmagy ardy edýär. Şol fanny Ustat Halipa aktyor Hommat Lüks hem bu gözek Altıgarlyň çaklygyny alýar. Aýatlaýadym çeper filmine düşeti gelýär. Sebäbi ýazyjy Ustat ýazyjy Berdiker Babaýyň romany Eýen şol wagt öz döwrüne SSR-iň ähli künjegini okulýan ajaýyp romanlaryň biri bol. Ýöne haçan senariýany alany Mawin keşfi baram bolsa sözü ad eken. Soňra kino düşürilýän wagtlary Mawin keşfini ýerine ýetirýän Hommat Bölük Altıgarlyň öýkelýär. Näme üçin? Men sözüm ýok. Men näme Baba Ananowdan artykça liften pesmi diýipdir. Halty bolsa näme diýär? Ýok, soňra çenni garaş, soňra çen dowam et. Entek soňrarsyň. Sen bu sözlerini aýdanyňa ökünörsiň diýipdir. Şeýlelikde özüňizem şo kino täzep ünsör mähribanlar Mawin keşfi köp ýerine baram bolsa sözü ýok. Sözü üç ýerine bar. Bire badarda näme artyk göränni artyk dik ujoklaşýar. Ýene biri artyk bolşeviklere goşuljak bolanyň şo ýerde bar. Umumyň sözü ad. Ýene bir aýtmal zat bar. Bu aýgatlaýadym film barada aýtsaň köp zat bar. Ýagny Janna Semilyanskaya aýnan keşfini ýerine ýetiren. Bular barada men soň aýratyn durup geçer. Altaga şu kinon şeýle bir kino taryhyny bir ägir ýyl goýjagyny bilipdir. Hatta kino düşürmäke eýýäm şu kinony Svitnoy renkli kino plyonkada almagy arzu edipdir. Hemde Altıgarlyň ýene bir utýan taraby höççekligi, işanlygy, talep edijiligi bilen SSR-iň kinematografiýaçylarynyň arasynda tapawutlandyr. Şeýlelikde ol her gedek düşürýän kinolaryny hökman ajaýyp baýrakly orlarda munasip bolupdyr. Altaga seýlewäkde oturka bir owadan ýerden geçeni görýär. Oň ýygyna düşüp başlaýar. Soňra ýygynyň ýetip haýyşdy diýen men kino studiýadan ine şu adrese jaň edin. Men siziň jaňa garaşan diýär. Şeýlelik bilen Janna Semilyanskaya aktrisa däl, ýöne haçan rejissor öz görýän adamsyň tapanyny onu hem üstünü işläp oňa iňçi tiltimleri aktyorçylyk sunuwatynyň käbir zatlaryny öwredip ýerine ýetirenni şeýlelikde rejissor bilen aktyor söz alşan wagtlary kino hakykatdan hem kino mende aktrisa bolmasa da şo ýerde rejissoryň ustatlygy bilen aktrisa däl adamyny aktrisa diýip bilýärler. Ene Janna Semilyanskaya şeý diýip aýgatlaýadym filmde gatnaşýar. Ýene bir zady bar. Şu ýerde kino barada köprek maglumatlar alýarlar. Şu kino topor üýjüp bir ýerde oturup maslahat edýärler. Haçan kinony hasan gyzykly ýerine ýetirmek üçin çyna berimsiz edip oýnamalygyny Altaga bulara ýatlady. Şeýlelikde aýnan ýygynyň ýetip onu alk gaýdanlaryny saçyndan tutup ýürýändirler. Edil şo taýy çyn mähribanlar. Başar ýurtdylynda näme diýilýär? Искусство требует жертвы. Dowam edýär aýgatlaýadym film barada. Diňe Altıgarlyň şu kinony hasan bir belin tepkide ýetirmek üçin kän jan edipdir. Näkili? Bu ýerde goşa owa bolan. Goşa owa diýmek arasyndan Garagum derýasy geçýär. Bir gatdan her gatdan da owa bolan. Köplenç jedel bolýar. Olam näili? Käbirler aýdýar Tijeniň köprüsinde düşürilipdir. Ýene bir aýdýar äne ulen häzirki öňarly owasynyň aralygynda köprüde düşürilipdir diýär. Dogry, ikisine de düşürilen. Näkili? Ene film başlandy. Artyk atyn suwa ýakyp doka, Garagum derýasynyň o gapdalyny aýna gelip bedreden suwa alýar. O taýy gomdur mähriban adamlar. Öňarly owasynyň ýanlary bolýar. Şeýlelikde Tijeniň köprüsinde näme üçin düşüripdirler? Kino diýilen zat şeýle bolýar mähriban adamlar. Men köp kinoda rejissorlaryň kömekçileri boldum. Halipa rejissorlaryň ýanyna işleşem soň bir zada göz ýetirdim. Ýagny kino düşürilýän pursatlar bir aktyor şowun yaramasa şoňça düşmeli ýerni soňa goýýarlar. Ine aýatlaýadym filminde wagdaly ýeri bardyr. Olam Tijeniň wagdaly. Şo ýerde şo Tijeniň aralygynda wagdaly ýerler. Şo ýerde düşürip ýörkäler ir syomka etmeli ýerni diýen soňlar gelin aşyryň
şol bolşevik eskerler gelip aşyryň tutulýan ýerini düşürelýär. Gün ýaşyp barýaky alýalar edil tijenin köprüsüň şo köprä miňde şeker ýöne garanka bakdyryp alanlaryny nirde alnanlygy belli bolmandyr. Görýäňizmi? Muňa rejissöryň ustatlygy diýilýär, elbetde operatorym bar. Men nädip bildim bu öňally owasynyň töwereginde düşürilendigini. Sebäbi men atam pahyr şol kino düşürilýän wagtlary öz jigiti bilen bilelikde goýun makýan eken. Ol wagtlar kim goýun makýan çopan bolsa, töwerekde biriniň sygyry gezip bören bolsa, şolaň hemmen alýan ekenler, gelin kino kömekleşiň diýip. Ana şo ýerde aýna gaçyp giden wagty aýdan ejesi köprüň üstüne çykyp gyýyr gitdi. Gyýyr diýip garaýyň ýanyna gelip aglap oturanyny şoň üstünden döküp geçen goýunlar, men atam pahyryň goýunlary. Altygarly farada ýaňam aýtdym. Bar näçe maglumatlar kan, oň üçin ýöretene Google'a girýäňiz dollugyny altygarly barada tanış bolup bilerdiňiz. Umumyň türkmen kino studiýasyny dünýä belliden altygarly diýsek ýalňyşmasak gerek. Sebäbi ýa gaýtşymýaly her bir aktörde ýa bolmasa turgenlerde, rejissörlerde barja üstünlik bolup bilýär. Beýle kinolarym üstünlik getirenem bolsa aýgatlaýadym çeper filmi hasam altygarly fi beýle kino rejissörlerden saýlanmagyna hem sebäp bolýar. Oňdaşyndanam altygarly teatrda bir näçe keşpler ýerine ýetiren. Beýle kino rejissörleriň kinolaryny da keşip bereden has sorsaň özi nämen gowardyr. Diňe bir aktör saýlap alanny şol aktörüň öz isleýişi ýaly etmegini, ýagny talep edici bolupdyr. Başda aýdyp geçdimi? Aýatlaýadym filmiň utanmadan her bir aktýory altygarly öz ýerine goýmagy, keşipleri rejissör hakykatdan ham aktýory bagly edip paýlap bermegi bolam rejissöriň 50 götürüm üstünligidir. Altygarly 1973-nji ýylyň 11-nji dekabryna aradan çykýa, ýöne şu adaçenni türkmen kinosyny altygarly gözegine getirmek asla mümkün näl. Sag bolun.